Ilimler gününe bagşlanan Türkmenistanyň innovasiýa tehnologiýalarynyň ösüşi we geljek adly halkara ilmi maslahat Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parkyna ýaýbanlanyrly. Maslahatyň işi halkara ilmi tehnologiýa parkynyň hemde Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýetiniň gaýtadan dikeldirilýän energiýa çeşmelerine geçiş. Geljek energiýa tätli sany tehnologiýalaryň hemde innowasion taslamalaryn sergisi bilen tanyşlykdan başlandy. Gözden geçirilişde milli we daşary ýurt kompaniýalarynyň hyzmatdaşlygynyň netijeleri, olar ýurdumyzda durmuşa geçiren hemde işlep taýýarlanan taslamalary görkezildi. Foruma gatnaşyjylary hormatly prezidentimiziň maslahaty gatnaşyjylary iýeren gutlawyny uly üns bilen diňlediler. Döwlet başçylarynyň gutlawyny biziň ýaşaýan asrymyzyň tehnik we durmuş ösüşi bilen häsiýetlenýän bellenilýär. 21-nji asyryň ägirli tezlikli ilmi tehnika ilerlemeleri dünýä döwletleri bilen bir hatarda garaşsyz hemişelik bitirip Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň hem ähli gurlaryna, şol sanda ilim ulgamyna innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, ýokary derejeli hunärmenleri taýýarlamak, nazary amaly we düýpli ilmi barlylary geçirmek, ilimleri döwre baplaşdyrmak hemde ösürmek ýaly möhüm meselelere täsirini getirgen. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň öňden görçülükli başlangıjy bilen bätleşligi ukyply, energiýa taşyýatlaýjy, ekologiýa taýdan howpsuz innowasion tehnologiýalar işlerini taýýarlandy hemde önümçiligi ornaşdyryldy. Ýurdumyzyň zekinli ýaşlaryny ilmi tehnologiýa işlere çekmekde de baý tejribe toplandy. Gutlawda belenilşýäli ilmi açyşlar we oýlap tapyşlar, ilmi inženýerçilik çözgütleri bilen ilmiň, bilimiň, önümçiligiň, işe urlugyň betewilini döretmäge münasip goşun toşmak hemde milli ilmiň dünýäň ilmi ýeňişligine üstünlikli goşulmagyna ýardam bermek her bir alymyň elkinji nowatdaky wezipesi. Maslahatyň umumy meclisiniň dowamyna çykyş edenler, innowasion ykdysadyýetyň halk hojalyk toplumynyň ähli ykdysady işleriniň, şeýle hem pudoklarynyň hil taýdan üznüksiz täzelenip durmagyna öz bolşly maýy goýmakdan bellediler. Ýöreteleşdirilen ýokary okuw mekdepleri, amal maksatlara gönükdirilen ilmi barlyk idaralary, oýlanşykly pikirleň, teklipleň, düýpli taslamalaryň işlen taýýarlanylýan senagat innowasion klasterleri we tehnologiýa merkezleri şeýle ykdysadyýetyň aýrylmaz düzüm möle bolup durýar. Ilmi barlyk institutlarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Magtumuladynaky ýaşlar uramasynyn merkezi geňeşiniň ýaş alimler merkezine alyp barýan senagat innowasion we maglumat tehnologik gözlegleri, ýaş alimlaryň, inženýerlaryň, tehnologlaryň, hunärmenliň, ilmi açyşlarynyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm wezipelerini çözmäge ýardam edýändigini ataldy. Ilmiň gazananlaryna durmuş ornaşdyrmagy ugry edilmegi ýurdumyzyň häzirki zaman ilim ulgamynyň häsiýetli aýratynygdyr. Hormatly prezidentimiz eslenik ilmi işläp taýýarlama näçe çalt önümçiligi ornaşdyrylsa, onuň gymmatynyň hem şol derejede ýokary bolýanlygy nukdaý nazaryndan garamagyň möhümdigini ataýar. Şunda ilmiň we önümçiligiň özara baglanşykly işine diňe bir alimlaryň däl eýsem inženýer tehnologlaryň, oýlap tapyjylaryň, täzeçil çemeleşýän adamlaryň hemde önümçiligiň öňde barçylarynyň işen gatnaşygy göz tutulýar. Çıkışlarda beýlenilşýäli Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parky, ilmi çözgütleri, amary işläp taýýarlamalary we olary önümçiligi ornaşdyrmak işini bir ulgama birleşdirgen esasy edari hökmüne çykyş edýär. Bu ýerde bio, nano, maglumat we himiýa tehnologiýalary, maddalaryň fiziki, himik aýratynlyklaryny düýpli öwrenmek, molekuler we atom derejelerini, biomateriallar we uglewadorod çyýmalaryny öwrenmek bilen bagly ilmi gözlegler ulgamyna özara baglanýan toplumdaýyn barlygynyň geçirilmegi gözüňe tutulandyr. Maslahatyň dowamyna sanly çözgütleri we intellektual mümkinçilikleri, bilim, ilim, sanly ykdysadyýet ulgamlaryny innovasiýa tehnologiýalar ornaşdyrmakda birlikdäki ilmi barlyklar alyp barmagyň geljegi ulgurlar boýunça gyzyklanma belirli pikir alşyldy. Umumy meclisde beýan edilen ilmi çykyşlar energetikadan başlap ekologiýa çelli, ykdysadyýetyň dürli pudoklarynyň ösüşiniň möhüm nazary we amaly meselelerini öz içine aldy. Maslahata sanly ulgam arkaly gatnaşan daşary ýurtly alimler özleriniň wekilçilik edýän ilmi idaralaryna geçirilýän barlygyň esasy urlary barada maglumat berdiler hemde energetika geçişi boýunça jemgyýetçilik diplomatiýasy, energetika taýdan netijeli we ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalary öwrenmek, nano we himiýa tehnologiýalary, biotehnologiýalar ýaly urlarda öz garaýşlaryny paýlaşdylar. Foruma gatnaşyjylar mektep okuwçylarynyň arasyna geçirilen ýaş innowatorlar adly ilmi dörejilik bätleşiginiň ýeňçilerini tiýlaklamak dabarasyna gatnaşdylar.
Sonra maslahat öz işini 5 bölümde dowam etdi. Kimiki tehnologiýalar we ekologiýatly bölümiň meclisine gatnaşyjylar daşary ýurt wekillerini daş gurşaw goramak ekologiýa we durnukly ösüş ilgamlaryna iň täze işläp taýýarlamalary bilen tanışdyrdylar. Nano tehnologiýalar we energetika atly bölümde edilen çykyşlarda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň peýdalanmagyň energetika netijeleriniň meselelerini, şeýle hem bu awatda Türkmenistanyň gadananlaryna, alternativ energiýa çeşmelerini ulanmagyň energiýa taşyýetligine, gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň energiýa terişdelerini elektroenergetika ulgamna birikdirmegiň tehnika ykdysady binýatyna garaldy. Bio imit we derman terişdelerini öndürmeň tehnologiýalary atly mejlisde bio nanotehnologiýalar usullary arkaly siyanobakteriýalary senagat önümçiligine ulanmagyň mümkinçilikleri, owu hyjylyk ilminiň döwri baplaşdyrylmagy durnukly ösüşiň möhüm şertidir. Duda durnukly ekinleri ulanmak arkaly şorlaşan ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, köpetanyň enzimki ösümlikleriniň ilmi seljermeleri boýunça çykyşlar guruldy. Maglumat aragatnaşyk we geografik maglumat ulgamlary tehnologiýalary atly bölümde uglewadar otlary arasalamakda muktar çözgütleri meselelerini aýratyn üns berildi. Innowasion ykdysadyda atly mejlise gatnaşylan çykyşlaryna Türkmenistany erkin ykdysady zowluklary ösürmegiň urlary, ýurdumyzyň innowasion ösüşine telekeçiligiň orny, häzirki zaman şertlerine ýaşyl ykdysadyýetyň aýratynlyklary, döwletimizde kiçik we orta telekeçilige gollaw bermek ulgamynyň tejribesi aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatda gatnaşyjylar ilmi işleri hemme taraplaryn gollagan üçin gahrman arkadagymyza hem-de arkadagyly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Halkara ilmi maslahatyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.